Türkmenistanda başlanan yol hereketinin howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy bir aýlygynyň çäginde geçen ýyllarda hyýaly polisiýa işgärleriniň ony ulug sürüjilerden para alman guralyna öwrümegi bilen birlikde sebitleri soňky günlerde helakçylikli yol hadiseleriniň has artandygy bellenilýär. Resmi maglumatda tutuş sentýabry öz içine alýan bu döwürde ýurtda ýol hereketiniň asudalygyny we howpsuzlygyny üpçün etmek, şeýle-de agyr ýol ulug hadiselerining we olaryň netijesinde ýüze çykan helakçylyklaryň öňüne almak maksat edinilýändigi aýdylýar. Emma Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan raýatlar bu mewsumda polisiýanyň ýol gözükçilik gullugynyň işgärleriniň esasan uly ýollary radar bilen uradylýandygyny, gur ilatly sebitleriň köçe ýol düzgünleriniň berje edilişiniň bolsa gözden düşürilýändigini aýdarlar. 1-nji sentýabrda Lewawyň administrativ merkezi Türkmenabadyň etegindäki Zerger etrapçysynyň golaýyndaky ýoluň ugrunda adam pidaly ýol hadisesi boldy. Bir ýeňil ulog beýlik ulogy odup geçsek bolup ýoluň garşy tarapyna çykanda garşylykly gelýän awto ulogy görüp sol wada ulogyny ýoldan gyrasywdy. Ol soňu bilen hereketini ýitirip uly tizlik bilen ýoluň gyrasyndaky beýlik bir ulogy bezirip duran iki adamy kakdy. Olaryň ikisi hem ýok boldy. Merhumlaryň biri 31 ýaşyndady. Onuň ýzyna aýaly we bir ýaşly çagat galdy diýip bu wakalary saýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri 3-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz soňky günler Lewapda sular ýaly ýol hadiseleriniň has artandygyny belleýär. Penşenbe güni Türkmenabad Sakyr ýolunda garşylykly gelýän iki ulog birek bilen çakışdy. 6 ýolagça sol tanda iki çaga hem şikayet etdi. Olar häzir keselhanada agyr ýagdaýda diýip ýol helakçylygyna uçuranlaryň biriniň garyndaşy atlandyrylmasızlyk şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Munuň bilen baglylykda Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan raýatlar bir aýlyň dowamında polisiýanyň ýol gözükçilik gullugynyň işgärleriniň aglaby çuly ýollarda tizligi ýokurlandyran sürüjileri awlamak bilen meşguldygyny aýdarlar. Yol polisiýasy degişlilikde hereketi az bolan ýollaryň ugrundaky arçalaryň, diwarlaryň, beýlik uluglaryňdaky arkasynda bukulup radar bilen tizligi ýokurlandyran raýatlary ele saljak bolýarlar. Saklanan raýatlardan ilki para sorulýar, egerde alyp bilmeseler onda jerime ýazýarlar. Emma Türkmenabadyň köp gatnalan köçelerinde bolsa gözükçilik öňküsinden hem pesagaşdy. Piyadalaryň ýollardan päsgelçiliksiz geçmek üçin hiç alady edilmeýär. Esasy ýollaryň dowamly çyzyk bilen çäklendirilmegi sebäpli uluglaryň wagtynda aýlawy amal edip bilmeýändigi üçin köçelerde hälisinde dykynlar hem döreýär diýip Türkmenabadlylaryň biri 3-nji awgustda gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Içeri işleri ministrliginiň Lewap vilayaty boýunça bölüminden sol tanda polisiýanyň ýol gözükçilik gullugyndan gosmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Galy berse-de Türkmen häkimetleri sol tanda Türkmenistanyň Içeri işleri ministrligi köçe ýol hadiseleri bilen bagly statistik maglumatlary halk köpçüligine aýan etmeýärler. Ýurdun köpçüliklen media terişlerinde köçe ýol helakçylykları barada video reportajlar göýberilmeýär. Sol bir wagtda Türkmen hökümeti bir aýlyň dowamında ýurdun ýollaryndaky ýol hereketiniň kadrlarynyň dogry berje edilişini gözükçiligi ýolly goýýandygyny aýtsa-da, köçeleriň, köprüleriň ýagdaýy, polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyndaky alym berim faktlary hakynda gurrun etmeýär. Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçysy soňky 3 ýylyň dowamında Serdar Türkmenbaşy uly ýolunda hiç ýyl awatlaş işleriniň geçirilmeýändigini, ýollaryň ýaramat hili sebäpli helakçylykly ýol hadiseleriň ýüze çykýandygyny belledi. Ýoluň 310-njy kilometrinden ýagny İskender owasynyň üstünden geçýän 10 kilometr ugry boýunça hiç ýyl asfalt ýok. Uzynsu owasynyň golaýynda hem hälisinde ýol hadiseleri bolýar. Ýoluň 400-nji kilometr ýerleri durşuna çataçan we jaýryk. Sürüjiniň täkil ünsi sowulsa ulogyň agdarylma howpy hem bar. Bulary düzetmeň deregini bir aýlyň dowamında durly bahanalar bilen diňe sürüjilerden para almak, olara jerime ýazmak bilen çäklenýärler diýip Balkan awatly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi.